Bütin dünýä ýalkymly salam! Men Çemen Öre we Olga Çaryýewa bile bolup birleşip sizi proteste çagyrjak. Geljekki proteste. Ýurduňyzyň gelejegi size wajyp bolsa birleşiň, goşulyň, geliň. Ine biz ýene-de Olga Çaryýewa bolup we-de zenanlar bolup hem-de halkyň sesi bolup hemmämiz bileje birleşip şu protestleri ýola saljak bolup otyrys. Bu protestleriň nyşany birinjiden-ä 27-nji oktýabr Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni, ikinjidenem syýasy tussaglara biziň goldawymyz öňküsindenem güýçlenendigini görkezjek we-de hökümetlerden şeýle diktator hökümetlerden biz syýasy tussaglary, prostoý adamlary türmeden çykarmagyny talap etmek. Sag boluň. Olga. Salam watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Hawa bu gün ine Çemen bilen bile duşuşmaly etdik, gürleşdik. Hemem geçiriljek gelejekdäki şu oktýabr aýynyň içinde geçiriljek iki sany proteste sizi çagyrmak isleýäs. Protestleriň birinjisi Nýu-Ýorkda OON-yň ýaňky Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde on dördünji oktýabrda Kolumbus güne gabat gelýär. Ikinji protestem Waşington DC-de aýyň 28-i, olam birinji güne düşýär. Watandaşlar, geliň ähliňiz kim biperwaý bolmaýan bolsa, şu türkmen halkynyň bolup geçýän, başyndan geçirýän günlerine, agyr günlerine kim biperwaý däl bolsa gatnaşyp bilerler. Hoş geldiňiz. Şo ýerde-de görüşeris. Protestleriň mazmuny bilen protest bolup durka ýa-da gutarandan soň biz YouTube kanallarymyza goýarys, paýlaşarys. Indi şo ýerde-de tanşyp bilersiňiz. Kim uzakdan synlamak isleýän bolsa, başga döwletlerde ýerleşýänler ýaşaýanlar YouTube kanalyň üsti bilen görüp bilerler. Ine şuny aýdaýyn diýdim Çemen, dowam edip bilersiň. Hawa sag bol Olga. Men şu ýerde bir nemäni goşjakdym. Biz hemişe bilelikde şu işleri edip ýördük. Dowamam edip otyrys. Şeýle men biraz başga bir işler bilen meşgullandym, ýöne olam biziň ýurdumyza degişli işlerdi. Şonuň üçin o zatlary men şu wagt açyp oturjak däl, ýöne edilen iş kän. Aýtjak zadym şu ýerde ine bir aýyň içinde şeýle birnäçe wakalary gördüm. Başga toparlar, towuk ketegiň toparlary hüjüm edip durlar size henizem. Iň başynda biziň toparlarymyz bile çykypdy. Türkmeniýa obýedinýaýmsýa we Halkyň sesi hereketi. Biz bile çykypdyk, biz bile şu ugruna gidipdik, bile-de şu işleri edipdik. Şonda halk biz bilen boldy, biz bilen göreşdi, biz halky daşy birleşdirdik, biz başga aktiwistlerem birleşdirdik ýanymyza getirip. Ýöne weli biziň işimiz biraz kynçylyk gördi, böwetlik gördi. Nämeden? Sebäbi başga towuk ketegiň, DTP toparyň ýa-da başgalaryň iki sany žurnaşlýuha bar, birem däl, indi iki boldy olar. Difamasiýa maglumatlary ýaýradyp, bir topar kirli işleri edip, esasam siziň toparyňyza garşy iş edip otyrlar. Men indi ine şu ýerde öz sesimi size goldaw bermek üçin görkezjek. Birinjiden-ä ine düýnküde men 26 sentýabrda şolaň ikisiniň oturan näme programmasyny gördüm. Programmalarynda oturan ýerinde Soýunowa garşy bir topar hapa difamasiýa zatlary aýdyp otyrlar. Ýalan zatlary öz-özünden çykaryp, özem gyzyny ulanyp otyrlar. Bi jenaýat işi, birinjiden-ä. Žurnaşlýuhalar, siz şu zatlary bilmeýän bolsaňyz, häzirden bilip goýuň, bu jenaýat işi. Sizde subutnama bar bolsa, açyk görkeziň. Subutnama bar bolsa, hökümete baryp şo subutnamany ertiň. Şu wagt siz prosto tak hapa, kirli, özüňize degişli maglumatlary ýaýradyp otyrsyňyz. Žoltaýa pressa diýilýär siz ýalylara, siz ýaly žurnaşlýuhalara. Biri-ä Çehiýada oturany, Kanadadan çykan gedaý biri, assenizator, porsap oturan, ikinjisem ine şu Şwesiýada oturan. Men indi häzir açyk şoňa-da garşy şu sözleri aýtjak, sebäbi ýaşulular size gara bir topar iş etdiler. Iki, meniň ýene-de birje goşjak zadym, siziň toparyňyza men aýratyn sag bolsun aýtjak, Olga. Sebäbi siziň toparyňyzda gaty kän erkekler bar. Sag bolsun. Hakyky erkekler ine şu Halkyň sesi hereketinde. Esasam Ahalteke we Temmyrat. Size aýratyn sag bolsun. Gelip siz diňe meni däl hemme aýallary goradyňyz. Ine şu şuňa erkeklik diýilýär. Hökümediň MHM, Milli heleýler maçlarynyň toparyndan bir adyna itiň Nestle goňur kofesi diýen biri gelip, bir topar öz ejesiniň emjegi, öz ejesiniň jelepligi hakynda aýdyp oturdy, döküp oturdy bir topar hapany. Ine, häzir men aýdyp otyryn. Özüňiz gyrnak, siziň ejeňizem gyrnak, Serdaryňam Berdimuhamedow Gurbangulyňam ejesem gyrnak. Näme üçin? Sebäbi siz birinjidenem nirdäki ýok orslaryň gyrnaklary, ikinjidenem MHM-lar siziň özüňizem gyrnak. Bizä ýurtlarda bu ýerlerde biz azat gezip ýörüs. Erkin gezip ýörüs, erkin hereketler edip ýörüs. Etjegimizi edýäs, gitjegimize gidýäs, goýjagymyzy goýýas. Sizden sorap oturamyzak, kim näme geýdi, kim näme goýdy. Spesialno geýenim, spesialno size sögünýenim. Ine, şu meň aýtjak zatlarym, başga men goşup oturmaýyn şu wagt, ýöne Olga we Halkyň sesi biziň Turkmeniýa obýedinýaýmysyň we meniň liçno şahsy goldawym siziňki. Protestlere geliň, 28-nji oktýabr bolýar protestler. Tak şto iki ilçihanaň öňüne bararys we bu ýerde diňe Garaşsyzlyk günüň nobaty däl-de, şu ýerde biz syýasy tussaglaryňam haklaryny, hukuklaryny talap ederis. Sag boluň. Hawa, watandaşlar, Nýu-Ýorkdaky geçiriljek protest ýene bir sapar gaýtalaýyn, on dördünji oktýabrda sagat göni iki, günortan bolýar, ikide Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňüne geliň. Isläniňiz bar bolsa, eliňiz degýän bolsa, sebäbi ol boş güne düşýär, Amerikada praznik, ýaňky baýramçylyk, Kolumbus güni. 28-nji oktýabrda Waşington, DC, o ýerde ähli posolstwolaryň ýaňky ýerleşýän ýeri, ähli döwletleriň posolstwolary ýerleşýär. Türkiýe, Türkiýe posolstwasynyň öňünde, birem Türkmenistanyň posolstwasynyň öňünde, ikisiniň arasy gaty uzak däl. Sagat 2 şol ýerde ilki Türkiýe posolstwasynyň öňüne gelersiňiz, gelip bileniňiz, ondan soň bile türkmen posolstwasyna tarap ýöräris. O ýerde-de protest geçirmekçi. Hem-ä Türkmenistanyň ilkinji respublika bolup döredilen güni 27-nji oktýabr 1924-nji ýyl. Näme üçin türkmen uzurpatorlar ony öz bähbitleri öz bähbitleri üçin 27-nji sentýabra geçirdiler? Näme üçin islän senelerini, islän baýramçylyklaryny özleriniň klanlaryny, özleriniň maşgala çlenleriniň, maşgala agzalarynyň doglan günlerini belläp, şoňa göräräk seneleri üýtgedýärler. Öňki Nyýazow öz ejesiniň atlaryna çenli, kakasynyň atlaryna çenli, mekdeplere çenli, köçelere çenli ähli ýerleri üýtgedip çykdy. Günüň, aýyň atlaryna çenli üýtgedip, Gurbansoltan eje, ýene bir zat, Türkmenbaşy aýy, näme, ýene, ýene gör. Şular ýaly edip hemme zatlary üýtgedip, bulam-bujur edip taşlady. Näme bul zatlar Türkmenistanyň umumy konstitusiýasy ýa-da Türkmenistan döwleti siz üçin oýunjakmy? Ony islän senesini beýläk, eýläk süýşürip ýörer ýaly. Näme üçin biz Waşingtonda we Nýu-Ýorkda protest etmekçi? Birinjiden-ä ýaňky aýdyşym ýaly, baýramçylyklary üýtgedýärler. 27-nji oktýabrdaky Garaşsyzlyk baýramçylygyny baýramyny 27-nji sentýabra geçirdiler. Ine bula birinji, ikinjidenem ýaňky syýasy tussaglar barada, şulary boşatmaklary barada bigünä oturan adamlar hiç bir iş etmedik, ýa bir ellerine ýarag alyp bir söweşe çagyrmadyk, Ýa bir seň ejeň bajyň diýip meselem ine Merdan Muhammedow ekranda heý bir gördüňizmi dört-bäş ýyllap çykyş edip geldi biriňiziň ejeňize ýa biriňiziň bajyňyza ýetdimi? A dilini hapaladymy? Ýok elbetde. Gaty medeniýetli oglandy. Ine şulary bigünä saklap otyrsyňyz ine şol sebäplerem şol sebäpdenem ähli eli bar adamlaryň ady tutuljakdyr şol protestde. Kimiň eli bar bolsa şu adam ogurlykda. Buňa näme diýilýär human trafficking diýilýär. Şu zatlarda eli bar adamlaryň ady tutuljakdyr birin birin şo protestde. Eger şol bigünä adamlary goýbermeseňiz bütin dünýä bütin dünýä ýaltanman bütin dünýä jar ederis. Şul adamlaryň şular ýaly işlerde eli bar diýip, birin-birin aýdyp bereris. Ine bu indi birinji, birinji däl, indi ikinji sapar bolýar. Syýasy tussaglar barada birinji sapar ine Çemen Öre etdi. Waşington DC-de. Ikinji saparam ine ýene-de bile geçirmekçi. Şony maslahat edýäs häzir. On dördünji oktýabr we 28-nji oktýabr ikisem sagat iki, günortan ikide. Sag bol Olga, onda biz ýene-de gaýtalaly. Nýu-Ýorkda sagat ikide, on dördünji oktýabrda OON-yň öňünde. Hawa. Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde. 28-nji oktýabr Waşingtonda sagat ikide. Ikisem birinji güne düşýär. Ýene-de bir kiçjik goşjak zadym, Atlary daşada gitmek gitmek gerek däl Olga atlaryny birinji iň birinji atlar ol Tohumyň ady ikinji Raşid Meredow üçünjem Wepa Hajyýew şolar hemme hemme ýerde goşulyp oturan onuň güjükleri Maksat Saparmyradow hemişe bardy Maksat Saparmyradow Wepa Hajyýewiň nastawnigi hemişe buny bilýärdik ýene-de bir at Döwran Orazgylyjow Ol hemişe Türkiýede bolan, Türkmenistanda bolan, Ata Watan kanalyny alyp baran, hemme ýerde sokulan zat edilen birinjem ogurlanan adam, oglan, ýigit, oň ady Omrzak Omargulyýew. Ana şolar şondan başlap şolar şeýle şu işleri haçandan bäri edip barşy. Biziňem ikimiziň şu herekede girenimiziň sebäbi Omrzak Omargulyýewi 2018-de ogurlandy, şonda biz açyk Aktiw hereketimizi başlapdyk. Hawa. Ondan öň biz prosta açyk çykyş edýärdik, ýöne biz hiç herekede goşulmaýardyk. Ine indi siz hökümet biziň hemmämizi birleşdirdiňiz. Daže siziň güjükleriňizem itiň goňur nesli diýen haramzadalaram birleşdirdiler. Tak şto dowam herekediňize dowam biz birleşip biz sizi döweris bir gün. Nesip. Ýene biri bar, oňam adynam soň öwreneris, aýdarys, men häzir ýadymda ýok. Türkiýe Respublikasyna baryp, liçno özi ogurlap alyp gaýdan Merdan Muhammedowy. Ine, oň adynam men öwrenerin, Kärizow öz kanalynda aýdypdy. Şonuň adyny öwrenerin, onam ýazyp alaryn. Bilenem hoş sag boluň. Protestimize geliň hökman, halk size şu hereketleri gerek bolsa gelip öz goldawyňyzy beriň. Sebäbi Biz ederis, biz zenanlar goşularys, birleşeris, biz zenanlar hemişe ederis işlerimizi, ýöne siz goşulmasaňyz bi işler hiç ýere ýetmez. Goşulyň, geliň, daže başga toparlaram özüni güýçli görkezýän ýa-da ýene bir zat edýän toparlar geljek diýse gelsinler görkezsinler olaryň nähili birleşip biljekdigini. Ine 28-nji oktýabr we 14-nji oktýabr, 14-nji oktýabr Nýu-Ýorkuň öňünde ikide, 28-nji oktýabr Waşingtonyň ilçihanaň Türkmenistan we türk ilçihanaň öňünde ikide. Geliň. Hawa, ondaňam kimde baýdak bar bolsa, türkmen baýdagy bar bolsa hökman alyp geliň. Sebäbi bu bir wajyp bir signal halk üçin oturan ýaňky posolstwaň içindäki oturanlar üçinem, Türkiýäň içindäki posolstwaň içindäki oturanlar üçinem, türkmenistanlylar üçinem, köçeden barýanlar üçinem hökman bir wajyp bir signal Baýdaklar hökman bolaýmaly. Ine şonam bir aýdaýyn diýdim. Kimde baýdak bar bolsa alyp gelsinler. Mende bar men getirerin özümkimem. Boldy. Sag boluň. Sag boluň. Sag aman oturyň. This more. Thank you. Have a good one. Bye bye.